Hoca patıra da hoca patıra. Adın mı? Patıra mı patıra? Evet patıra. Ha, bugün Hoca Patrak öz işine başladı. Yönü görýänsiňiz, keypi yok. Şu ikisinin alan patraklarynyň pulunu bermeýän üçin Hoca halys ýadap durýan. Aklım, beýtmäňe. Berme Hoca Patragyň pulunu. Operator, dur. Bular Atabek bilen Maysunmy? Hawa edil özü. Uzun kuat ara kesmeden soň bular ýene-de şol çağıyaly hereket etmeklerini dowam edýärler. Ýöne bize gyzykly. Bular şunça wagtlap nerede bolarlarka? Mene Şahruhan çağırdı. Kino düşmäge. Benim Tarkan. Mınam Tarkan çağırdı da. Tarkan. Ýöne olaň ýanynda biz sizi görmedik. Olurum siz görün, nerede lan? Neyden orada ömür palkısını entepeyin olur. Oluyor. Patrakla pulun haçanız. Berjek. Garasa interi öp durda. Öyle pul vardı kururum da ben senin. Pul veren oku. Seyretme. Umman bir son yalarak gelirdi. Bolluk. Hakiki zor. İneyim. Ama gerek mi? Ama gerek mi diyen garip sana? Kömeğe gerek. Hem oldu. Söz aytıp bilemem. Kime? Ama. Ben Meryem. Ben vereyim. Ne vermeli? Patronun pulunu vermeli. Yalga yoktur ha, yalga yok. Bağlın mı? Yalga yok değil mi be? Böyle. Karaş geliyor ne demek? Otur senin. Vay day näme diýäň? Çekeyim. Birinciden de ben senin dahil değilim. İkinciden ben senin tek geçeğin tanımam. Hawa nämerek? Bunu sizi uğrattılar. Kim? Ola Merve'de. Yine size Merve'de. Bäber ýol bilen olaydy. Mene Merve'de. Sözüm aytsam sana, bordy ýermeň maňa. Ýok diýme çaly, ýakynlaşaý maňa. Sözüm aytsam sana, bordy ýermeň maňa. Ýok diýme çaly, ýakynlaşaý maňa. Indi orta bizim gepleşiminin bu kadar sanın mıyıkmanı Hoca familiyanı näme di? Näme tanawok mu? Yo, men tanıyan bärdäkle tananok. Näme in? Men tanawok. Orada tabii ya kedim. Gepleşimizin şerti
Öňümizde konwertden içinde soraglar bar. Ya soraglarymyza dogry jogap bermeli, ya-da öňümüzdäki zatlaryň haýdan bolsa birini iýmeli. Häzir getmişimizde berjek sowarymyza dogry jogap berip bilmedik ýagdaýyňyzda e-mail zatlaryňyzdan tanıştyrýar. Peňden ýumurtga, Ne? burşu koktel, sagaryň bişmedik çyýyk dili, bişmedik leňeç, bananly, ýylanyň etinden gowurdy. Düşünipmi? Men şuradan hem için oturuyorum. Git işitip çağırdık iyi bir şey var deyip aytmadın mı? Bu hem iyileşmemiz için hem siz için garaşmalyk pursat. Onu häzir ilkinji towarymyzy açýar. Ün serip dinlen. Bir sorum. Ene bolýan zat ol oglanlykda, ýaşlykda bir her gile pursatlar wakalar bolýar-da. Ya o geleceğimin bilmeyen zatlar vardır ýaşlykda bolan. Pankelle. Sorum da ne ro? Eşen mi? Aparatör. Yakıcıyım kesik koyur bolýar mı? Çıgayım. Yakıcıyım kesik koyur. Näme o geleceğimin usturjak bolýar mı? Yok, usturjak bolam yok. Sowarmy şeýle. Şu şaka çenli. Yollaşyňyzdan gillep beren iň ulusaryňyz näme? Yine men sırrım yok. Yani aç pul yosuryan. Mene bir saatlap pikirlenip pul yosuryan. Ha. O var uğucan tronunu gön protorap yürüyor. Bolýa. Ay olaňa däjek jolla. Bolýa. Bir kabul edýär. İkinji towarymyzy açýar. Ay. Şu wagtda çendi. Näçe şeýle söz aýtdyňyz? Emem näçe udaşny boldy. Men hiç kime söz aydan o kıyılar söz aydan isim ürüşükte oynayayım. 10 yaş kıyı söyledim ben. Ne men 10 yaş sonra yürük ben o. O hangi dedim o. Kim yolun çıkardı şunu oynayacak dedim. Kendisi cenci geldiler o. Ayana gelnejem bir adam öňür aktorunurla ýöne. Öyle aytma begeler o. Bolýa, munam kabul edýäs. Indi ahyrky sowarymyz ün serip dinlen. Sowar şeýle. Ýa-ha şu taýda saçyňyz syrmaly, ýa-da şu öňüzdäki burşuk koktel içmeli. Haýsyn saýlaýaňyz? Men burşuk koktel içäýinmi? Öňüme saçym bar, manam aýardan men burşuk koktel içäýinmi? İçsekmi? Ha o. Burşuk koktel. Azmy? Baldyal oğul, baldyal. Bolýa. Kabul edýär. Begeler, reklama. Diyen seni diysem gaharlanma, ayt söýüňi tapmady bahana. Çyndan söýeni sen tanna, ruhsat beray maňa, ýanyňa barmana. Bolýa diýäň seni sen maňa. Sevgimi bilýäňmi bilemok, bilseň de maňa bildireňok. Sana düşünüvelemok. Gel, soruya seni yürek. Maňa sen gerek, diňe sen gerek. Sözüm aýtsam sana, bar diýermiň maňa. Ýok diýme çala, ýakynlaşaý maňa. Sözüm aýtsam sana, bar diýermiň maňa. Ýok diýme çala, ýakynlaşaý maňa. Sözüm aýtsam sana, bar diýermiň maňa. Ýok diýme çala, ýakynlaşaý maňa. Sözüm aýtsam sana, bar diýermiň maňa. Ýok diýme çala, ýakynlaşaý maňa.